Daway. Da. Salam aleýkum. Gele. Halkymyz, eziz halkymyz, salam aleýkum. Saparmyrat aga, Muhammet aga, Halmyrat aga. Мы э, хотим поддержать нашу молодежь и сами от всего сердца выступаем против нашего президента. Ошиблась, сказала наш. Против президента Туркменистана. Которого мы не хотим. Да, которого народ не хотит. И не хотел никогда. Да, который, как говорится, самозванец, которому, э, который не может содержать народ, бедный народ, молодежь. Gurbanguly gum bol. Бедные молодежь, они не могут поступить учиться на родине, они не могут работать, нету работы, скитаются по всей земле, как нищие, как не стыдно, как не стыдно вот вам, президенту, за ваш народ, как не стыдно вам перед всеми президентами, у которых находятся наши люди, которые зарабатывают на хлеб, ездят, бросают свои земли, родину, свою семьи, своих детишек, не видят месяцами, не могут заработать на хлеб. Это позор. Позор всему нашему народу из-за одного человека, из-за Бердымухамедова. Gurbanguly gum bol. Gum bol. Gum bol. Gurbanguly, saňa ýüzlenjek. Saňa aýdylar ýaly zadam galmady hiç hili. Hemme zat aýdyldy uje dilimizem ýadady bizar bolduk senden. Sen bara iň gowusy goýup git oşo ýeri bara. Utanaňokmy şo taýda oturyp näçe diller aýtdy saňa. Boldy indi ýeter indi artyk. Git indi o goýup git indi. Arkaýyn ýaşasyn adamlar. Ýok bol. Lýuboý ýerde ýaşaýarlar o her kimiň öz prawasy bar agzyny açmana haky bar. Sen hiç hili neme edeňok sen nähili zat o sen o sen kim o sen o sen näme sen o düşüner ýaly däl-ä. Näme bolduň kim belli däl-ä o. Halkyň haky Boldy bar. indi indi şuny boldy indi Hawa. şuny. O Barýas biz az galdy saňa bara. Ýa-da özüň gitmeseň barýas otur şo taýda gidaýma. Barýas biz. Еще где такое видено, ýaşuly adamlar, ýaşuly adamlar sen ýanyna bak преклоняются. Sen Nirde bar должен. o şol Hawa. utançsyz, utançsyz. Sen Sen должен. poklonýats etmeli. Hawa, ýaşuly adamlary öňüne. Kim sen seň eliňi öpüp saňa eglenip kim sen o? Seň kitabyňa, kitabyň bar-a seň. Görmediňmi tualede ýykýarlar ony. Çajyklar pahyrlar hiç zat görenoklar. Şu wagt şon ýaly katastrofa gidip dur watanymyzda. Sen bolsaň otpuska çykdyň swoimi zasedatelimi tam. Narod stradaýet. On ýyl aýdymçy bize gerek ýok. Aýdymçy maýdymçy gerek ýa hiç. Adam ýaly prezidentligiňi ed o edip bilmediňmi goý indi şo posty git indi. Be gördük hemmesi gördi şu wagt içinde hiç zat etmediň. Ýörede git indi o. Gitmeseňem otur garaş biz barýas aýyrýas seni özümiz alyp gaýtýas seni. Posty tabşyr sen posty tabşyr. Ýöne bara. Utançsyz. Люди boleют, derman ýok, Hiç zat iýjegi ýok. işegi ýok, hiç zady ýok. Utançsyz Otpuska sen o utançsyz. otpuska çykýaň. Boldy edildi. Sen kelläňi aşak saklap durmaly. Boldy edildi. Ýanyňdakylar dä. Boldy edildi. Eziz halkym. Bir zat aýtjak ýene. Biz wapşeti wideo çekjek, çekmän wideo alman barjakdyk özümiz. Aý borlaý diýip wideo alaýas diýdik. Seň üçin wideodam gerek ýa seň üçin çykmagam gerek ýaly o seň üçin agzyňy açyp tema edip. Bara sen hiç zadam däl haýwan. Haýwanam oň çagasyna seretýä. Men halkyma, men halkyma obraşatsa etýän. Turuň, şu Türkmenistanda ata watanymyzda ýaşaýanlar adamlar turuň, galyň ýeriňden. Galyň ýerden. Halk bizde ýowdur halk. Gorkmaň. Halkyň sesi bar, halkyň haky bar. Turuň ýerinden. Wsё уже pozdno halk turdy indi. Barýas. Hiçimden korkma Hudaýymyz bar ýukarda Hudaýdan korkmaly ondan korkmaň.